Akmak sen gapyl insan, niçik dinden iýerersen, dünýäň yer bilen ýegsan, özüň ýere girersiň. Gullur iň gowy adyň, pul bir dünýede dadym, munny iň gowy zadam, gaýtalansa iýerersiň. Günde göwnüň güllerde, gezip bolmaz dünýede, iman et, gir cennete, miweleri tirersiň. Goşgym gysgadan gysga, şol gysga galsyn nusga, gerçek boljak bolsa, sogaplary syrarsyň.